Balkan vilayetine ki gaz kimye toplumuna iş alparyan 3 daşar yurt kampanyatı yüzlörçü iş orunu Bu varada da tık radyotunun 22. mayda xavar verdi. Malumatı vura toplumuna iş LG International Corporation, Hyundai Engineering hem de Toyo Engineering Corporation kampanyaları şu vaqda çinni müngtü vura gu iş orunu gıyit gildi. Xavarçimiz kar khanada dürlü vizy pilerdi 3 10 gün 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 хабар verdi. Ýary gaz kimya toplumuna köpçülükleriniň iňesden çykarmalary Türkmenistanyň ýangy energetika pudagyny gödewçülige degişli ýok gur derejeli resmilerin arasyna giň gerimli kadry çalışgyny geçirilýän wagtyna qovadkeler. Hætta ta 13-nji maddä Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkmen gaz döwlet konserniniň öňkü başlygy Batar Amanowu ministrler kabinetiniň başlygynyň ýangy energetika meseleleri we öňüni gorumak maksadyny bellädi. Konserniň täze başlygy we ýetipetnä öňüni maksat Babayev bellinildi. Ýangy çen energetika podogyna gödäwçilik edýän öňkü wiçe primer Aşyrguly Türk prezidentinin Türkmenistanyň prezidentiniň newitgaz meseleleri boýunça geňeşçiligi wezipetine bellenildi. Gyýanly gaz himi toplumy Türkmen gaz döwlet konserni bilen Günorta Koreýanyň LG International Corporation, Hyundai Engineering hemde Ýaponiýanyň Toyo Engineering Corporation kompaniýalarynyň arasyna 2013-nji ýylda baglaşylan üç taraply ýyň şertnamy esasyna guruldy. Bahaty 3 milliard 423 million dollara barabar bolan ýyry toplum 2018-nji ýylda finally verildi Resmi malumatlara görä Iri Senagat Tehsasy yolda 5 milliard turu tv gat gaýtadyny işlemäge we 336 mung tonu polietilen hemde 31 mung tonu polipropilen öndürmäge mümkinçilik berýär. Gyýany zawodynyň içerki bölümleriniň birini ýokary wüdipler diýen bir hünärmen toplumnaky ýokary wüdiplerin tas dolu diýenýäli döwlet emeldarlarynyň dogun garandaşlarynyň eýleýändigini aýdýar. Adatyk radio howpsuzlyk ýadylary sebäpli hünärmeniň at familiasyny aglamakdan saklanýar. Işlerinden boşadylan mung töwre <imly> son sonkuk balı meni qiynandırar deyip hünərmin laf keç bolyar. Onun tölddürünü Hyundai Engineering kompaniyasi yönökü işçiləri 1300 dolar tövrünü, hünərmenləri bolsa 3500 dolar tövrünü zəhmi taklarını tölüyərdi. Türkmenistanın yanğı energetika pudoğunu iş alıp baryan kərxanalar xüsusən də şəhər yurd kompaniyaları Türkmenistanlara dəyişiklikdə de yoxuraylıqlı iş orunlarını hödürləyər. Köp sanlı xocalıqların maddi mümkünçülükləri yoxurlanır. Gaz kimya toplumuna təzə caiz satın alan təzə edinen işgärler boldy. Toplumna agzy bir kollektivi emele gelip de yerli hünärmen Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşlukda aýtdy. Toplumyň işgärleri zawodyň ýetirliginiň türkmen kompaniýalaryna geçirilen halatyna öýüdlerini zähmet haklaryny agdaldylmagyndan howat ýerdiýärler. Maglumata görä, gaz himiýa toplumyny jemi 1400 töwre uraýet iş bilen üçin edilýän ekeni. Türkmen halkynyň öňkü prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow 2021. nji ýylyň 9-njy ýylyna geçiren hökümet maslahatyny gyýanyda polimer boduny Turkmen gaz döwlet konserninden alıp Turkmen kimya döwlet konserniniň garamygyna geçirmek barada karary bilenligiňe oglan edipdi. Ýöne bu karar Türkmenistanyň döwlet meddewet HENI heniz dereçini EDILMEDI. etdirmedi. Garawertde Turkmen himiýa döwlet konserniniň resmi web sahypasyna konserniň garamygyna, kärhanalaryň hataryna gýan polimer zabyody ýok. Günorta Koreýanyň Hyundai Engineering kompaniýasy 14 ýyl çemet wagt berýär Türkmenistana iş alyp Kompaniýa 2013-nji ýylda Türkmenistana beýleki bir ýer tassamany, galkyny şetawyna gady kökürtden zawod hem ulunmagy berdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary 2022-nji ýylyň oktýabrynda galkyny şetawyna gady kökürtden araslaýyjy desgaýanyň işgär sanynyň hem azaldylanyny habar beripdiler. Azatlyk radiosy gyýany gaz kimi toplumyna köpçülikden işden boşatmalar barada Türkmenistan döwlet konsernindan hem de Türkmenistan Rahimi Döwlet Konserninden resmi kommentar ýazyp bilmedi.